Hatda şu dünýedäki kynçylyklarymyzda Allah Tagalaň özi ýeňledip çözülmeýän meselelerimizi Allah Tagalaň özi ýeňledip çözüp bermekligini Allah Tagaladan doga edýäris. Inşallada Allah Tebarek we Tagalaň eradasy bilen ylym hakynda ýatlapdyk. Allah Tagala günälerimizi afu etsin. Ýetişmedik okap şuňa geldik. Ýene-de ylym hakynda inşallah dowam ederis. An Ebi Hureýrete razyýallahu anhu kale kale Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabid dunýa neffesallahu anhu kurbeten min kurabi ýewmil kyýame. Maglum bolşy ýalaka Allah Tagala ylymly kişileri iň ýagşy görýän zatlary ylymly kişilerdigini Kurany Kerimde köp ýerlerde ýatlap geçýär. Allah Subhanahu we Taala Kurany Kerimde Mujadele surasynyň on birinji aýatynda aýdýar, Ýerfa'illahu allazina amanu minkum wellezina utul ilme derejat. Allah Taala Allaha iman getiren mu'min adamlary göterdi, ýagny derejelerini uly etdi we şol adamlary dereje berip belent etdi ylym eýelerini diýip Allah tebarek we taala ylym eýelerine kän ýagşylykny olara Allahyň ýanynda derejeleriniň ululygy hakynda hemem Allah tebarek we taalaň söýen bendeligi hakynda köp ýatlap geçýär. Pygamber aleýhissalatu wesselam bir hadys şeriflerinde aýtdylar, Kim bir musulman adamynyň işini bejerse, bejerip bilmeýän bir kynçylygyny bejerse, işini oňarsa, Şu dünýede Allah tebarek we taala ol adamynyň kyýamatda kynçylygyny bejär, işini oňar diýipdir. Ýagny bitirip bilmän duran bir musulman adamynyň bir işini bitiräýse, Allah taala onuň kyýamatdaky kynçylygyny Allah bitir diýdi. Näme üçin? Şol musulman adamynyň kynçylygyny bitirenligi üçin. Ve men setara muslimen seterahullahu fid-dunýa vel-ahireh. Kimde-kim bir musulmanyň aýbyny gizlese, setir etse, ýagny aslynda aýyp açmaklyk ullakan günäleriň biri, uly günä saýylýan derejede günäleriň biri, bir musulmany aýyplamaklyk uly günäleriň biri. Bir adam bir musulmanyň aýybyny ýapsa, Allah Teala ol adamynyň şu dünýede we ahyretde aýbyny ýapar diýipdir. We men ýessere ala mu'sirin ýesserallahu aleýhi fid-dünýä wel-ahire. Kimdir birleri bir musulman adamynyň kynçylygyny ýeňletse, Allah Teala ol adamynyň kynçylygyny bu dünýede we ahyretde ýeňleder diýipdir. Wallahu fi awnil abdi ma kanal abdu fi awni ahihi. Allah Teala şol adamynyň kömegindedir, şol adamynyň hyzmatyndadyr, şol bende öz musulman doganynyň kömeginde hyzmatyndaka. Kimde-kim bir musulman adamynyň hyzmatynda bolup, musulman adamynyň kynçylygyny çözjek bolup ýörenliginde, şol kynçylygy çözüp, hyzmatyny etjek bolýan adamynyň hyzmatynda-da Alladyr diýipdir. Kim bir musulmanyň agyrsyna agyrsa, Alla-da onuň agyrsyna agyrar diýen derejede. Ve men seleke tarikan yeltemisu fihi ilmen sehelallahu lehu bihi tarikan ilel cennet. Kim bolsa-da bir adam Alla üçin bir ylym talap edip ýola düşse ýa ylym talap edip ýol geçse, ugruny ylym talaba tutsa, Alla Tagala ol adamynyň jennete barjak ýoluny ýeňleder. وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّنْ بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا حَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَنَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِندَهُ Haýsy bir topar adamlar bolup, Allanyň öýlerinden bir öýe üýşseler, ýagny mesjide üýşüp, Allah Tagalanyň kitabyny tilawet edişseler, okaşsalar, hemem öz aralarynda ders geçişseler, Allah Tagalanyň kitabyny, hä, Kuranda şeýle diýipdir, şeýle diýşip Allanyň kitabyny orta alyp oturyşsalar, olary perişdeler gurşarlar. Ýagny perişdeler olary görmeklige daşyny gurşarlar. We Allah Tagalanyň sekineti, Allah Tagalanyň rahmedi olaryň üstüne iner diýdi. We Allah Tagala özüniň töweregindäki zatlara olary ýatlar diýdiler. Hä, görýäňizmi, meniň bendelerim ylym öwrenmeklik üçin Allah Tagalanyň kanunlaryny, Kurany öwrenmeklik üçin, şeriat kanunlaryny bilmeklik üçin üýşdüler. Görýäňizmi şolary diýip, olary magtap Allah Tagala özüniň töweregindäkilere ýatlar diýdiler. Ýagny perişdelere ýene. Wemen ebta'a bihi ameluhu lem yusri' bihi nesebuhu. Ebta'a ýagny kassara. Haýsy bir adamyň işi gysga gelip, bir adam görýäň häzir bizde kän bolýan zat, kän aýdylýan zat, aňyrsy güýçlül olara lak atma ony, ýa bolmasa meň aňyrym bar, käbir gürrüňlerde aýdaýýarlar, bir alym kişi bilen bir adamyny bir jaýa salyp ikisini okaşdyrmaklyk üçin bir jaýa salypdyrlar diýibem aýdylýan gürrüňler bar türkmenleň içinde. Äpişgeden seretseler, ýaňky alym gara der bolup okaýamyş, beýleki goly aýagyny aýagynyň üstüne atyp, ýatan ýerinden hä, ata-babam ýetewür diýip ýatyrmyşyn diýip. Ondan soň açyp çykaranlaryndan soň alym aýdypdyr diýdirýärler, Hä, ylymam gerek eken, ol aňryňam güýçli bolmaly eken diýipdir diýdirýärler. Emma Allanyň Resuly kimiň amaly gysga gelse, onuň nesli ony öňe sürmez diýýär. Kim kesiň ogly bolsun, Nuh aleýhissalamyň ogly Nuh pygamberiň ogly. Pylan şyhlardan, pylan hojalardan däl. Nuh aleýhissalamyň ogly Allah Tagalanyň gargyşyny alyp, gark bolup gitdi. Ýene-de kyýamatda Allah saklasyn onuň azaby jähennem. Ybraýym Halilullah, Allah Tagalanyň dostlaryndan bir ullakan bir sylan pygamberleriniň içindäki, ýagny adamlaryň içinden saýlap çykaran pygamber Ybraýym Halylullanyň özüniň atasyna peýdasy, ýagny atasy özi düzüw bolmany üçin şonuň Ybraýym aleýhissalamyň peýdasyndan peýdalanmaklygy Allah Tagala mahrum etdi. Ýa pygamber aleýhissalatu wesselam Ebi Talybyň Abdulmuttalybyň baş ujunda oturyp, bir Lä ilähe illallah diý ýekeje gezek, kyýamatda men şaýat bolaýyn diýip, baş ujunda oturyp, wallahu alem, göz ýaş döküp ýalbarsa-da Allah Tagala aýtdy, Estagfirullah, Lä tehdi men ahbebte, welakinnallahe ýehdi men ýeşä. Sen isläniňi ýola getirmersiň, ýöne Allah diýilýän zat islänini ýola getir diýdi, seň eliňde däl diýdi. Näçe tiräň gowam bolup özüň ýaman bolsaň, ýaman ekeniň. Ýagny amaly kimiň gysga bolup, gysga bolaýsa, ol adam gysgadyr, nesli ony öňe sürmez diýdiler. Biziňem şol ata-babalarymyza ýapyşyp ýatmaklygymyz, näçe ata-babalarymyz gowy bolanda-da biziň özümiz gowy bolmasak peýdasy ýok. Gowy tarapyny tutup ata-babalarymyň ýapyşanymyzda-da. Häki ata-babalarymyz oda çokunypdyr, ata-babalarymyz alaja göteripdir, ata-babalarymyz doňuz dişini asypdyr boýnundan, ata-babalarymyz kaloş asypdyr däl, ters işlerini aýdyp ony tutmak däl diňe. Ata-babalarymyz kitap okapdyr, alym bolupdyr, olar bize ýetişer diýip ýatmaklygymyzdan hem peýda ýok. Gowy tarapyny tutamyzda. Şonuň üçin Allah subhanehu we taala Ankebut surasynyň 43-nji aýatynda aýdýar, Estagfirullah, Ve tilkel emsalu nadribuha linnasi ve ma ya'kiluha illel alimun. Ýagny ylym talap etmekligiň içinde getirende şol jennete ýoluny ýeňil eder hem-de ylym talap edilýän ýerik Allanyň rahmediniň bardygyny aýdyp goýdular Pygamber aleyhisselam. Sahyh rawahu Muslim we Ebu Dawud we Termizi we Ibn Maje we Ibn Hibban fi sahihihi. Allah subhanehu we taala Ankebut surasynda ýatladylar, öňünden Allah taala ýatlap geçýär müşrikleriň halyny. Ýagny käbir hallaryny möýe mysal getirýär. Meselem, möýler haçan-da är-aýallyk işini bitirenden soň urkaçysy erkegini iýip goýýar, ölýär. Haçan-da urkaçysy çagalandan soň, onuň arkasynda çagalaryny saklaýar, käbir möýleri degseň dagap gidýändirler, bolmasa iliň çagasy ejesine tarap gaçýar, aşagyna. Onuň çagasy ejesinden daşyna gaçýar. Bardyr şoň ýaly möýler, degseň pytyrap gidýär. Eger-de şo çagasy enesinden gaçmasa, enesi çagasyny iýýär. Çagalary-da enesiniň arkasynda durup, enesiniň şo yzyny iýip gutaryp, yzyndaky syrtyny deşip gutaryp iýip, enesi-de şeýdip ölüp gidýär. Ondan soň çagalar dagap gidýär. Enesini iýip, ondan dagaýar. Şoň galakga derejede. Şonuň üçin Allah tebarek we taala müşriklere-de şeýle mysal getirip, Olaryň bir din diýen zady bir leňkemut möýüň kerebi ýaly mysal getirýär. Kerep diýilýän zada ejiz zat gelip düşse kerepde duran leňkemudyň paýy iýýär. Siňek gelip düşäýse leňkemudyň ko daşyna kerepjigini aýlap goýýar, ajyganda iýip goýberýär. Özünden güýçli gelse leňkemudyň, kerebiň üstünde, onda-da ol oň öz kerepjigine dolap goýup leňkemudy ertesi gün ajyganda gelip iýip gidýär. Ýagny jaýy-da özüne-de duzak. Çagalaryna-da, başga gelen zatlara-da bela. Şoňalaka müşrigiňem ýagdaýy şunuň ýalydyr diýýär. Çagasy elinde bolup ulansara gelejekde müşrik eder. Pygamber aleyhisselamyň aýdyşy ýaly, Kullu mewludun yuladu ala fitratil islam, fe emma ebewahu fe yuhewidanihi ew yunasranihi ew yumejjisanihi. Her çaga doganda musurman halda dogar, musurmanyň ýagdaýynda dogar. Başga tüýsül agzyndan dogurmaz hiç kim. Her bir özüniň nähili gerek derejesinde dogar. Çaga-da dogup, men käfir diýip gygyrmaz. Aglar, ejesi süýt berse emer, şoňňalakda ýagdaýda geler. Günäni sogabam bilmez musurmançylykda hiç bir oňa zulum bolmaýan derejede dogar. Emma onuň eje-kakasy ýa hristian eder ony, ýa otparaz, ýa bolmasa alajaparaz edip ýetişdirer diýişi ýaly, ejesi ýa kakasy müşrik bolan halynda çagasyny-da şol edip goýýar. Möýüň kerebinden-de erbet. Möýüň kerebine düşüp bir iýip goýsalar-a, Allatagala ýene seni kyýamat güni direldäýjek. Emma möýüň kerebine düşmän, müşrigiň kerebine düşüp, müşrik bolup alajala oralyp galaýsaň, Allanyň ýanynda Allatagala şol zadyna özüni tabşyrmaly. Ene, ogul çagalaram ene-atasyna peýdasy ýok. Şoň galakga mysal getirip aýdyp-aýdyp gelenden soň Allatagala aýdýar, Bu mysallary biz ynsanlara aýdýas, mysal getirýäs. Ýöne oňa akyl ýetirmez illel alimun diýýär. Illa alym kişiler akyl ýetir muňa diýýär. Am halkda gelýär doňuzyň dişi haram, harama-da bela gelmeýärmi siz as diýýäň welin her bir zadyň haramy bar. Agajyň haramy dagdan, haýwanyň haramy doňuz diýen ýaly. As diýýäň welin Bir, hatda başga dinler bir adama sögende doňuz diýip sögýärler. Iň ondan aňyrda gep tapmaýarlar. Iň aňyrky gep, şoň dişini boýnundan asyp mukaddesläp göterip ýörýär. Am şonuň üçin. Emma alym kişiler şu zatlary aýt, şuňňal diý, kerep diý, möýt, şuňňal müşrigiň ýa-da gelejekde şuňňal diý düşünmezler, illa alym kişiler düşüner. Şeýle derejede Allatagala alym kişileriň ýagdaýyny Allatagalanyň ýanynda hatda We iz kulna lil melaiketi inni jailun fil ardy halifeh diýip aýdýar Allah Tagala. Biz perişdelere aýtdyk. Biz ýerde halypa ýaratjak. Halypa näme? Allah Tagalanyň işini edara edýän zat, ýagny ynsan ýaratjak ýerde. Kimler olar? Allanyň resullary, alym kişiler. Allah Tagalanyň aýatyny, kelamyny, kitabyny ynsanlara aýdyşýan adamlar. Olar-da iki hili. Pygamber aleyhisselam hadyslarynda aýdýar, bir adam ylym öwrense, Allah üçin öwredeýin diýip, ol ylym kalpdaky ylymdyr diýýär. Çyn ylym şudur diýýär. Bir adam ylym öwrense ilden ökde çykaýyn ýa ili azdyraýyn diýip, ol adama ol ylymy özüne beladyr, kyýamatda hüjjetdir diýýär. Käbir kişiler bar, alymlar bar, Allah Teala Kur'anynda şeý diýýär. Nireden alýaň bu zady? Diýseň, Allah Kur'anynda şeý diýýär, ine diýip görkezýär. Ýa Pygamber aleyhisselam hadysynda şeý diýipdir diýip görkezýär. Şeýle bir alym diýilýän kişiler bar, hä, Kur'an aýtdy, Allah Resul, Allah'yň Resuly aýtdy diýseň, bilgin wehhabi diýip goýýar. Ýagny ol käfirden-de ýamandyr. Alym-da kän. Her dürli alymlar bar. Emma biziň ölçeg terezimiz Kuran. Şony-da bilen adamlar bilmeýänler bilen hiç deňi däl. Hatda Omar razyýallahu anhu aýdyşdylar, Müň sanakga ybadat edýän ynsan, müň sany, olam ne ybadat edýär? Kaimil-leýli, gijelerine dik durup ybadat edýär. Ýagny ýeke ýassysyny okap ýatyp ertirine turýan däl, gijelerine dik durup ybadat edýän. hiç kim bilen işi bolmaýan takwalyk bir abyt kişiler, ybadady bilýär, abyt diýmek diňe ybadat. Täjir, söwdagär, abyt, ybadatgär. Saimin-nehari, gije, gündizlerde-de roza tutýan müň sany abydyň ölmekligi ýeňil. Alymyň ölmekliginden diýdi. Omar razyýallahu anh. Ýene aýdyşdylar, Eý ynsanlar, Omar aýdyşdylar, Eý ynsanlar, size ylym wäjip bolsun, ýagny ylym alyň, başga zadyň gymmaty ýok. Ýagny Ylym öwreniň. Çünki Allah Tagalanyň rida diýip bir zady bardyr diýdiler. Rida asly manasy bir egniňe atylýan zat. Egniňe geýimiň soňundan bir egniňe atylýar, paşşalaň ýa şuňa meňzeş zatlaryň atýany. Emma Allah Tebarek we Taalanyň ridasy nähili derejede Allaň özi bilýär. Allah Tagalanyň ridasy bardyr, ony-da Allah söýýändir diýdi. Kim ylym talap etse, Allah Tagala şol adama özüniň ridäsinden ridälendirer diýdiler. Ýagny özünden ridä diýip durmakda däl-de, özünden bir ylym, Allanyň bir Allämül guýub syfatyndan ynsana alymmy, şo syfatdan eýýäm alan, bir paý alan adam. Şoň galakga derejede Allah Tagalanyň ýanynda gymmatydyr diýişdiler. Ibni Abbas aýtdylar, Gijäniň bir azajyk wagtynda ylym talap etmekligim, ylym öwrenip ýa öwretmekligim bütin gijäni ybadat edip geçmämden afzaldyr diýdi. Şoň galakga derejede ylymyň ýagdaýlary. Şonuň üçin Allah tebarek we taala aýdýar, şunçalyk mysallar urulsa-da, Bilmezler adym adamlar illa alym kişiler bilirler. Şonuň üçin ylymyň paýy ylym Allah tebarek we taalanyň bermekliginden bir ullakan paýlaryň birleri eken. Pygamber aleyhissalatu vesselam ýene bir hadyslarynda aýtdylar, Her bir musulmana ylym talap etmeklik farzdyr diýdiler. Şu bäş wagt namazymyzyň farz bolşy ýalakka ylymy talap etmekligiň özi farz zatdyr diýdiler. Ýönekeýje ylymy okasaň-da bolýar, okamasaň-da bolýar zat däl. Namazy mejburan okaşymyz ýalakka, şoň ýalakka derejede bir ullakan farz zatdyr diýdiler. Ýene bir zaýyp hadyslarda aýdyşdylar, Alym kişileriň pygamberler bilen farky diňe pygamberlikdir diýdi. Özüniň döwründe, özüniň adamlarynyň içinde halal bilen haramy tanadyp bilýän alymlar pygamberler bilen farklary bir pygamberlikdir diýdiler. Ýagny olar-da şolaň ýerini, ornuny bitirýän zatlardyr. An Ebi Hureýrete razyýallahu anhu ennehu merre bi sukil medineti fewekafe aleyha fekale ya ehle suki ma a'jezekum kalu ve ma zake ya Eba Hureýre Kale zâke mirâsu Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem yuqsemu ve entum hâhunâ elâ tezhebûne fete'huzûne nasîbekum minhu kâlû ve eyne huve kâle fil mescidi feharacû sirâ'an ve vekafû ebu ووقف أبو هريرة لهم حتى رجعوا فقال لهم ما لكم فقالوا يا أبا هريرة قد أتينا المسجد فدخلنا فيه فلم نر فيه شيئا يقسم فقال لهم أبو هريرة وما رأيتم في المسجد أحدا قالوا بلى رأينا قوما يصلون وقوما يقرؤون القرآن وقوما يتذاكرون الحلال والحرام فقال لهم أبو هريرة ويحكم فذاك ميراث رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم Eba Hureyre radıyallahu anhu Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın Hadyslaryndan köp hadys ýat tutan ynsanlar synlasaňyz hadys aýdylanda okalanda köplenç Ebi Ebi Hüreýreden diýip rowaýat edilýändir. Bir gün Medinäniň şäheriniň bazaryndan ötüp barýan wagtynda bazardaky adamlara aýtdylar, Siz näme ejizledýä? Pygamberiň mirasyndan almaklykdan näme sizi daş düşürýä? Näme üçin pygamberiň mirasyndan almaklyga barmaýaňyz diýip aýtdylar. Onda pygamberiň mirasyndan nirede paýlanylýar diýişdiler. Onda, ýagny mesjitde, Wallahu alem, pygamber aleýhissalam mesjidinde pygamberiň mirasy paýlanyp dur. Baryň-da öz paýyňyzy alyň ahyryn. Näme üçin almaýarsyňyz diýdiler, ynsanlar derrew zatlaryny taşlap, paý almaklyga, miras, pygamberiň paýyndan, mirasyndan zat almaklyga gidişdiler. Eba Hureýre razyýallahu anhu garaşdylar tä yzlaryna gaýdyp gelinçäler. Her kim aljak paýyny alyp yzyna gaýdyp gelinçäler. Ondan soň geldiler Ebi Hureýre razyýallahu anhu aýtdylar, Hä, näme aldyňyz, näme etdiňiz o taýda diýdiler. Olar aýtdylar, Hiç zadam paýlanmaýan eken, mesjide bardyk, gördük, içini açyp, hiç zadam paýlananok diýdiler. Hiç bir ahatny görmediňizmi, adamam ýokmy diýişdiler. Onda olar aýdyşdylar, Adam bar metjidiň içinde. Näme, näme bar diýdiler. Käbir adamlar-a namaz okap dur, käbir adamlar Kuran okap dur, käbir adamlar bu zat halal, bu zat haram diýip, ylym öz aralarynda ylym geçişip dur diýdiler. Onda Eba Hureýre aýtdylar, Weýhakum fezalike mirasu Rasulillah diýdiler. Hä, eý akmaklar, şo-da pygamberiň mirasy diýdiler. Ýagny ylym Pygamber aleýhissalatu wesselamyň miraslary eken. Häzir hemme kişä malum, hemme kişä hatda özüm-de goşulyp barjak adamlaryň içinde biri. Hemme kişi başgalar bir näletläpdi, özüm-de şolaryň biri. Bir mesjitde her kime bir zat berilýär, bir maşyn berilýär diýse, hemmeje kişi menem aralarynda ylgap birinjiden birinji baryp, şo maşyn paýy almana hemmämiz barynjak. Emma Allah Tagalanyň paýy bolan öýüňde döreýän kitap, barsaň öwret diýseň öwredilýän zat, kyýamat gününde şu dünýede bir aýatyny öwrenmeklik, Kurandan bir aýatyny okamaklygy, ýa bolmasa okap bilýän bolsaň manysyna düşünmeklik, şu dünýede iň gymmat maşyn adamlaryň saňa hediýe edenden Allah Tagala o dünýede bu dünýäniň zadyndan gymmat zat berjekligi hemme kişä malum. Hatda jennetiň özi bir gamçynyň ýatan ýeri dünýe we dünýedäki zatdan gymmatdyr. Hatda kary Kur'anlara beriljek, olaryň atalaryna, kary Kur'anlaryň ejesine kakasyna beriljek täç şu dünýe we şu dünýedäki zatdan gymmat. Allanyň ýanynda. Hatda şu dünýe öýüne çykarsaň günden şöhlesi güýçlüdir diýip. Şoňalaka derejedäki zatlar emma Allah tebarek we tealanyň ýanynda şoňaly gymmatly zatlary alyp Allah tebarek we tealanyň ýanyna barylanda Pygamber aleyhissalatu vesselamyň aýdyşy ýalaka iň bir uly sylagly ynsanlar Allah Taalanyň ýanynda alym kişilerdir. Hatda Ba'zy hadyslarynda ýatlaşanlarynda aýdyşdylar, Alym kişilere jennete girmekliginde garaş, kyýamat gününde her kim günüň gyzgynyndan duran wagtynda Allah Tagala öz saýasynda özüniň alymlar üçin taýynlan tagtynyň üstünde oturdar diýdiler. Abyt kişiler jennete geçerler. Emma alym kişilere birnäçe adamyny dowzah wäjip bolan adamyny özi bilen äkitmeklik buýrular diýdi. Ýagny rugsat berler diýdi. Şoň ýaly derejede gymmaty bar. Emma şeýle eken o diýip bu dünýede alyma maňa jennetden ýer berer diýmeklik Allah saklasyn. Häki aýdylyşy ýaly özi ýagşy bolsa şefagaty-da Allah Tagalanyň öz görkezmesi bilen edilýän zat. Şefaat görkezmesi bilen edilmedikliginde Ybraýym Halylulla öz atasyny alardy. Hut-da Alladan sorady özüne. Eý Robbum, meni kyýamatda gamgyn etmerin diýdiň, meniň atamyň şuňňal bolup, läş bolup, har bolup, horlanyp, azap çekip ýatmasyndan beter gamgynlyk barmy diýdi. Emma Allah tebarek we teala ol senden däl, sende ondan däl, ony saňa bermeklige rugsat ýok diýen derejede täzeden dowzaha atyp ony öňküden-de beter dowzaha taşlaşdylar. Emma özüň Allah Tealanyň meselen bady zatlarda Hudaýa Allah pygamberiniň şefaatyndan mahrum etme ory diýmeklik dogalar bar. Emma Pygamberiň göni özünden şefagat soramaklykda hatda şirkçiligiň bir görnüşiniň barlygyna hiç kimiň Pygamber aleýhissalatu wesselam An Ebi Derdai razyýallahu anhu Pygamber aleýhissalamdan rowaýat edip aýtdylar, Men gada yuridul ilme Ýeteallemuhu ýeteallemuhu lillahi fetahallahu lehu baban ilel jenneh we feraşet lehul melaiketu eknafaha we sallet aleyhi melaiketus semawati we hitanul bahri we lil alimi minel fadli alel abidi kel kameri leyletel bedri ala asgari kewkebin fis sema. Kim ylym talabyndan Alla üçin öwreneýin, Alla üçin öwredeýin diýip, ylym talap etmeklik üçin ertirläp öýünden çyksa, Alla onuň üçin jennetden bir gapy açar diýdiler. Ýagny indi şul gapa gir diýen derejede jennetden bir gapyny açar. We perişdeler oňa özleriniň omuzlaryny, ganatlaryny onuň aýagynyň aşagyna düşek ederler. We asmandaky perişdeler, hiç bir bir garyş ýer boş däldir, asmanda illa Allaha sežde edip duran perişdeler bardyr diýip Pygamber sallam. Şonçalyk perişdeler şol ylym talabyna, intek alym däl bu, ylym talap edip çykýar. Şol adama salawat okarlar diýdiler. Alladan rahmet sorarlar. Hatda deňizdäki her bir haýwanlar, ýylanlar şuňa meňzeş zatlar diýdi. Alym kişi abyt. Ikisiniň farky kiçijik ýyldyz bilen aýyň tapawudy ýalydyr diýdiler. Hatda beýleki hadysda Pygamber aleyhisselam aýtdylar, hasen hadys, Men bilen siziň ýekäňiziň farkyňyz ýalydyr diýdiler. Alym adam bilen Pygamber aleyhissalatu wesselam öz sahabalaryna aýtdylar, Alym bilen abyt kişiniň, o-da günäkär adam däl, ybadat edip ýören, häki ýaly gijelerine namaz okap, gündizlerine roza tutup ýören adam bilen Alym adamynyň tapawudy men bilen siziň biriňiziň tapawudy ýalydyr diýipdir. Bärde ýyl kiçijik ýyldyz bilen aýyň tapawudy ýaly tapawutdyr diýipdir. Wal ulema'u warasatul enbiýa Alym kişiler pygamberleriň mirasgärleridir. Innel enbiýa'e lem yuwerrisu dinaran we la dirhemen. Çünki pygamber diýilýän zatlar, kişiler, olar dinar-da, dirhem-de miras goýup gidýän däldir, yzynda pul, mal miras goýup gidýän däldir. Welakinnehum werrasul ilme, läkin olar ylym goýup gidýändirler yzlarynda. Femen ahaza bihi ahaza bihazzihi, Kim şondan paý alan bolsa, ol iň uly paýy alan adam, hä, miras alan adam. Başgalar miras alan zat däl. Kim şolaryň goýup giden ylymlaryndan zat alan bolsa, şol iň uly paý alan. Ve mewtul alimi musibetun la tujberu ve sulmetun la tuseddu. Alym kişiniň ölümi ullakan musybatdyr, yzyna getirip bolmaýan musybatdyr. Ýagny alym kişiniň ölmekligi uly bir musybatdyr, o-da yzyna düzedip bolmaýan musybatdyr diýdiler. Ýagny başyňdan ataň ölmekligi uly bir musybat. Obaň içinde ataň ölendenem bir alym kişiniň ölmesi agyr eken. Her bir musulman men diýen adamyň iň uly musybatdan-da agyrdyr, düzedip bolmaýan musybatdyr diýdiler. Ýaradyr. Dermany tapylmaýan ýaradyr diýdiler. Alym kişi ölüp gitmeklik. We huwe nejmun tumise. Ol bir ýyldyzdy, öçdi diýdiler. Alym öldi, adamlaryň ýol tapýan ýyldyzydy, o-da öçdi, ýagny alymyň ölmekligi. We, ýagny, mewtu kabiletin eýseru min mewti alimin. Bir tiräniň, kabylanyň, haýsy bolsa-da bir nesliň, şyhlaň, ýa bolmasa tekeleň, ýa hojalyň bütinleýin barynyň ölüp gitmesinden bir alym adamynyň ölmekligi agyrdyr diýdiler. Pygamber aleyhisselam. Hasan bi şewadihi inde Ibn Maje rawahu Termizi. Hasan hadyslarda şeý diýdi. Bir alym kişiniň ölümi bir tiräniň barynyň ölüp ýok bolup gitmesindenem agyrdyr diýdiler. Gutulmaýan ýaradyr diýdiler. Yzyna alyp bolmaýan musybatdyr diýdiler. Kimiň alym bolasy gelmez. Illa akmaklar. Öňki aýdylyşy ýaly, nadanlyga, ylymsyzlyga hiç bir zat yrza däl. Namart-da yrza däl. Illa eşek yrzadyr diýdiler. El jehlu arun la ýerda illa himar diýdiler. Nadanlyk bir ardyr, oňa hiç kim yrza bolmaz. Goýunam yrza bolmaz diýen dereje, eşek yrza bolar. Ýagny iň ýaman adam oňa yrza bolar diýdiler. Şonuň üçin Allah tebarek we taalanyň ylmyndan paý almaklyk Allah Taalanyň ýanynda iň bir namazy gowy okan, iň bir gowy adam bolup barmanyň derejesinde, hatda alym bolup barmanyň derejesi hemme zatdan başgaça. Şonuň üçin Allah Subhanahu we Taala özüniň pygamberine Estağfirullah, Kur Rabbi zidni ilma. Aýt, eý Muhammed aleyhissalatu vesselam, meniň ylymymy artdyr diýip aýt diýýär. Pygamberine gowulyk ýa bolmasa pul ýa başga zat sora diýmändir Allah Taala. Aýt, eý Muhammed aleyhissalatu vesselam, gürle gürleseň, ýöne ylymymy artdyraý Allah diýip gürle diýipdir. Ylym sora Allahdan sorasaň diýişdiler. We kâle teâlâ, Ve yerellezîne ûtul ilmellezî en unzile ileyke min rabbike huvel hak ve yehdî ilâ sırâtil azîzil hamîd. Sebe suresynyň altynjy aýatynda ylym eýeleri gördüler. Näme gördüler? Saňa iberilen Kuranyň hakdygyny gördüler. Kimler Kurana hak diýýär? Ylymly ynsanlar hak diýýär. Näme üçin Kurany okap, görüp, bilenden soň, ýöne Kurany eline alyp däl, ýöne imanlary bileninde däl, diňe, özüniň ylymlary ýetip, şoňa akyllary, ylymlary ýetişenden soň, häki Allah Tagalanyň oňa diňe alymlar akyl ýetirer diýşi ýaly, bildiler Kuranyň hakdygyny we Allanyň Azizil Hamidiň ýoluna Kuran getirýändigini bildiler diýdiler. Çünki Allah tebarek we teala ylymy çykaranda ylymy almaz diýdiler adamlardan. Adamlara haçan bela berjek bolanda bir iň uly belasy ýer titremedenem başga, bir bir zat gelip adamlaryň ölmesindenem başga adamlaryň diriliginde kösenilýän Diriliginde azap bermek üçin, öldürip gutaryp däl-de, diriliginde azap bermek üçin köseýän iň uly belasy Allah Tagalanyň ylymy almaklyk. Ony-da Allah Tagala ylymy almaz diýdiler. Allah Tagala olaryň içinden alymlary aýyrar diýdi. Ýagny haçanda kowumyň almaklygyny alymlary içinden aýryp türmä atjakmy Allah tebarek we taala ýagny alymlara bir zulum derejesinde däl alymlarda näçe kynçylyk çekmesi bilen Allah taalanyň ýanynda olaryň derejeleri artyp Allah taalanyň ýanynda paýlary artýar. Şeýder hiç bir ylym galmaz. Ondan soň adamlar akmaklygyndan şeýle bir nadan adamlar baş edip goýarlar. Ol adamlardan zat soralar, ol adamlar ylymsyzlykdan fetwa berer. Hiç zady bilmän bir zat aýtsa-da delil-de ýok, zat-da ýok. Dogrudan-da delil ýok. Ata-babam şeýdipdir. Ata-babamyzyň şeýdenini kim görüpdir? Biz görüpdirismi, o görüpdirmi? Kim görüpdir? Ýa ol öz ata-babasynyňkyny aýdýar, meň ata-babam mümkin başga ýaşandyr. Ýa näme üçin görmedik zadymy ynanmaly men? Şoň ýaly diýilmeýär. Ýa näme üçin ata-babalarymyzyň gowusyny aýdylmaýar? Şoň üçin bize ata-babalarymyz tutarlyk, ata-babalarymyz hüjjet, delil, ata-babalarymyz din däl. Din diýmek bir manasy kanun diýmek. Dinullah, Allanyň kanuny, ata-babalarymyzyň kanunam däl, pygamberleň kanuny hiç kimiň Dinullah, diňe Allanyň kanuny. O-da diňe Kurandan tapylýar. Pygamber aleyhisselam aýdyşy ýaly, Kurany Kerim bir tarapy Alladadyr, bir tarapam kim şondan ýapyşsa şondadyr. Şol adam Kurandan ýapyşan hiç azmaz. Hiç wagt Allanyň Rasulyna ýalan sözlemeýär. Şonuň üçin bize hüjjet Kurany özümiziň elimizdäki iň gymmat ýerden we ýerdäki zatlardan gymmat zat Kuran. Şony-da hiç bolmanda okamanda öwrenjek bolmaýar. Pygamber aleyhisselam bir hadysynda aýdýar, Kimiň içinde Kurandan bir zat ýok bolsa, ol harap bolan öý ýalydyr diýýär. Aslynda bir haýatlary ýa bolmasa fundamendi bar bir ýykylyp ýerlenende bir öý ýykylyp gidýär. Ýöne baryp içinde ýylanjak bolsaň zady ýok, peji ýok, üsti ýok, şiperi ýok, şoň galakgadyr. Bir adamyny görseň musulman, ýöne bir aýaty şonuň üçin bir aýat okap, aýat ýat tutjak bolmaly. Aýatlaryň manylaryna düşünjek bolmaly, hiç bolmanda onlarça aýatlary ýat, manylaryny düşünip bolsa-da. Ýene Allah subhanehu we taala aýat-y kerimelerde Fatyra, Fatyr surasynyň 28-nji aýatynda aýdýar, Innemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ, Allahdan gorkan kişiler diňe Allah Taalanyň alym kişileridir. Şonuň üçin Allah tebarek we taaladan nähili gorkmaly ýollaryny alym bolmaklyk bilen açylýar. Allah tebarek we taalanyň beren paýyndan Allah Taalanyň hatda Omar razyýallahu anhu Allah Taalanyň ridäsidir diýdiler. Özündäki bar zatdyr diýdiler. Kim ylym talap etmekçi bolsa, Allah Taala özündäki bar zadyndan berer diýdiler. Hemme zat-da Allahdan. Emma özüne has, özüniň öz üstündäki zat bir aýry zat. Syfat diýilýän zady bir aýry zat. Ony diňe iň bir ýagşy gören, söýen bendelerine Allah tebarek we taala Ýene Pygamber aleyhisselam hadyslarynda aýdýar, Haýsy bir öýde Allanyň kitabyndan bir zat ýok bolsa, onda ol öý harapdyr diýýär. Hiç bolmanda özümiz okabilmesek çagalarymyza okadyp Kurandan, hiç bolmanda agtyklarymyza okadyp, hiç bolmanda özümiz bir türkmençe manylaryny ýat tutunyp bir ylym talap etmeklik şeýle derejede hatda Pygamber aleyhisselam bir hadyslarynda aýtdylar, Kim ylym talabyna çyksa, ol adam öýüne gelenine çenli Alla ýolundadyr. Öläýse, uruşda ölen derejededir diýdiler. Bolmasa ol uruşda däl. Ýyljajyk pejiň başynda kitap okap otyr, öwrenip otyr. Emma öläýse ajal gelip, ol adam uruşda gan döküp ölýänleriň derejesindäki sogaby bardyr. Allah tebarek we taala Hemmämize iki dünýe bagt berip, hatda Hasenül Basry aýtdylar, Rabbena atina fid dünýa haseneh we fil ahireti haseneh we qina azabennar innel hasenete fid dünýa hiýel ilmu vel ibadeh we fil ahireti hiýel jenneh. Elmydama Pygamber aleyhisselam şu dogany edip ýören, Allahumagfirliniň ahyryndaky Rabbena atina fid-dünýa haseneh we fil-ahireti haseneh we kina azabennar. Hudaýa bize dünýede ýagşylykny ber we ahyretde ýagşylykny ber we öz dowzahyňdan oduňdan bizi gora bol, özüň sakla bol, daş edewer dowzahdan diýip elmydama edip ýören dogasy. Ýene-de aýatda-da Allah Tagala şuň ýaly doga etmekligi Kuranda-da öwredýär. Kuranyň bir aýatlary. Şony Hasan Basry şony şerhlanlarynda aýtdylar, Dünýede ýagşylyk ber diýmeklik Allah Tagaladan ylym soramaklykdyr diýdiler. Şo ýagşylyk diýýäni Allaň. Şeýdip doga ediň, dünýede ýagşylyk ber diýiň, menden şony soraň diýýän zady ylymdyr we ybadatdyr diýdiler. Ahyretde ýagşylyk ber diýýäni o-da Allah Tagalanyň özüniň söýen bendelerine berýän jennetidir diýdiler. Allah tebarek we taala şu dünýede bize ylymny, ybadatny, haýyr zatlara ýardamçy bolup haýyr zatlarda bolmaklygy, haýyr zatlaryň üstünde jan bermekligi hemmämize miýesser etsin. Hem-de Allah tebarek we taalanyň kyýamat gününde Öz garyndaşlarymyzdan-da birnäçe adamlary jennete düşmekligine sebäp bolýan ynsanlardan etmekligini Kadyr bolujy Allah subhanehu we taaladan soraýarys. Allahumma salli we sellim we barik ala Muhammedin we.